Assalamu alaykum. Şu maşinalarınızı yeni ürün setmeli zatlamaların biri şu taýda Go Wire Report. Yani Go diýen başga bir auksion saytynyň nemesinden alýada kopart özünükide ýaýlyma ber yani şunu basan neme puluňyzy kopart üstsäşir bolýar yani araç bolup işler şu taýda. Olar ýalam satýar kopart köp maşinni. Şu taýda ýanky auto check ýazylan bolsa da bir dadyn sermeli zadymyz. Şu maşynyň ýagdaýyna kopart garanti beren ok. Eger iki degimli ya başka bir kemçiligi bolsa, onam iýine tapşyrjak bolsak, kopart şoňa garanti bermän üçin bir dadetse alyp bolýar, dokumentti şu has uzaya da meselem boş ýere 4 ay, 3 ay puluňyz ýatýardyr. Eger degimli artykmasy bolsa, maşin seron tapşyryp bolýar, onu ýöne çykyp hem çykdyjy, hem ýanky lišni rasход wagt saklaya. Şoň üçin insermel zatlarynyň biri auto check ýazyp bolsa, bu kopardyň öz satýan, öz saytyndakyda öz garanti berer. Öz çykarýan maşinlere bir degilme ýa başga bir ýagdaý bolsa, emma şunýaly üstsäşir başga bir auksionuň nemetini özünkide örkezdi. Diňe bu da başga da görnüşler bar. Go'dan başga da ýene bir kysans bolmaly. Ýöne şu auto check ýazyny görseňiz, ilk bilen şu maşiny hökman diýip biljekkä iki degimli bolma ähtimali, ýaman ähtimali şu. Uly köp bilen şonýalak, meselem iki degimli maşinler, gelýän maşinlaryň köpüsinde şonýaly ikinji nemeli zatlarda bolýar. Sen sana oňurlan surat tak öýlemä durulyn istersek. Başga ýagdaýlara maýtak ünsürmeli ýöne bir ünseyden diýjek bolan naşy. Auto check ýazyp bolsa, kopart şoň garantiýa beren ok ýagdaýyna değişi. Käbir berýän ýagdaýlar bar, meselem şunsun barlaya, hawa motor işe oňa garanti beripdiler. Ýöne iki degimli dälip garanti beripdiler o. Opşam geçse solo ýalaky bir ünsediň alaňyzda maşin, şunýalaky Go da hokma, başga nemeler, auksion nemeler. Esas şu auto check berýän normal. Şeýlerak